boğaz bolan mali qurbanlık çalma hakka oy. Mal attırıp koyundan, sığırdan, düyeden alamından sonra belli bolupdyr. Alam malymyz boğazmışdyk. Gawta näme bu maly goýup da başga bir mali qurbanlygyň içinde damak çalmaklyk inki gelişikli şey. Elbette bir adam bunu etmese, şu malyň damagyny çalata aya qurbanlyk bollyg bolýam hawa qurbanlyk bollyg bolýar elbette kerahiyeti we gelişikli iş etmekdir. Otam eger şu boğaz bolan malymyz sağagyny qurbanlykdan öňçe dünýäge getirse iki ýagdaý ortaga gelir. Diqqat edin öňde eger şol goýundan, şol sığyrdan, şol düýeden sağagyk dünýä qurbanlykdan öňçe gelse, hakka belli etdik şu düýäni, şu goýuny, şu qurbanlyk çaljak diýip hakka niýet eden bolsak, belli eden bolsak, onda şol sağagyk bilen bilelikde ikisine näme bolýar? Qurbanlyk etmek bolýar. Elbette nezrima eden dadyň ýok, belli eden dadyň ýok. Taşada duran inşallah qurbanlyk. O da sağagyk dünýäge gelse, sağagyk ödün bolýar. O malyň ödüni aýratyn qurbanlyk edamaly bolýar.